Ben efirde ama. Блин, kabel bol gitti. Короче. Salam aleykum. Hemmenize. Hoş geldinizler. Benim Sahatov'da oturtman. Erkin Garayış kanalıma. Hava. Şu gün важный temaların birini gepleşeli. Hava. Nime işe de oturan bolsanızlar koyunlar. Ben sizleri ровно bir saat hava dep hemşe aydaman ama inakda köp boladı. Bir saat vaktiniz bana ayırınlar. Ova. Просто absürt edeli bolup geç oturan zatları. Ova. Menin hem başardığımdan просто проанализировать edeli. Конечно, субъективный мнением mende. Ova. Prokomentirujem hemmemiz bilelikte. Hormatlı menin izleyicilerim, подписчикларım, Türkmenistan vatandaşları olunmana adı getirip veresem tekine koyadron держа, пожалуйста. Короче, суть çünkü суть темы. Валейкум салам. Валейкум салам. Çünkü tema немало важно dedim yanıyam. Bilesler mi? O haber beriş seriştesi değil de o. Ben geçen efiram şu zadı ben üstünde duru ettim. Но şu язык, давайте поближе и просто на сравнение аламыз. И, короче, просто ситуацияны изучить edeli. Hemmemiz bile bolup, ova. Buların kandı yalan geplişini, kandı bizleri вообще mal yerine koyuşunu göreli. И ne bileyim ben. Реально bizleri mal yerine koyadılar. İlice bizlerin çekindiğimizi, korktuğumuzu bildiği için biz nakazını bildiği için edip yürektiler o. Реально. Bilesler mi? Yine şu havardan başlasım gel oturan menin. Hazır bir sekund. Tak. Hazır. Hurmat Prezident we Serdar Berdimuhamedov Myanma Birleşik Respublikasynyň döwlet ulanýaş Şu gençliğiniň havardan başlygy başlayalı. Premier Ministri Min Aung Hlaýna ýurduň merkezi sebäpinde bolup geçen köp sanly adam pidalaryny we şirket ýetmelerini getiren ýer titremesi zerarly gynanç hatary iberdi. Döwlet başlygy şu agyr prototo Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan gurban bolandyň maşgalalaryna, dogan garnaşlaryna hem-de ýakynlaryna şuňgur gynanjyny we medet berje sözlerini ejer çekenlere bolsa tiz wagtda sagarmaklary bardaky dileglerini beýan etdi. Hurmat Prezident we Serdar Berdimuhamedov Myanma Birleşik Respublikasynyň döwlet ulanýaş gençliğiniň başlygy Premier Ministri Min Aung Hlaýna ýurduň merkezi sebäpinde bolup geçen köp sanly adam pidalaryny we şirket ýetmelerini getiren ýer titremesi zerarly gynanç hatary iberdi. Hurmat Prezident we Serdar Berdimuhamedov Myanma Birleşik Respublikasynyň döwlet ulanýaş gençliğiniň başlygy Premier Ministri Min Aung Hlaýna ýurduň merkezi sebäpinde bolup geçen köp sanly adam pidalaryny we şirket ýetmelerini getiren ýer titremesi zerarly gynanç hatary iberdi. Döwlet başlygy şu agyr prototo Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan gurban bolandyň maşgalalaryna, dogan garnaşlaryna hem-de ýakynlaryna şuňgur gynanjyny we medet berje sözlerini ejer çekenlere bolsa tiz wagtda sagarmaklary bardaky dileglerini beýan etdi. Hurmat Prezident Лицемер конченый, да? Hormatly vatandaşlar. Лицемер конченый. Ben başka zat da bilmem. Bizlerde yadınıza düşenmi? Lebap Marı tragediyası boldu. Şu anda ne etti? Hı? Hissat etmedi. Просто абсолютно hissat etmedi. Просто nol внимания boldu. Ama Japonya'da
Zatta Kore'de boldu. Myanmar'da oldu. Пожалуйста, şakır şukur ova baş sağlığın diledi. Также Японияда ham boldu yer titreme. Также baş sağlığın diledi da. Bendeçilik dedi hemen sразу. Pismo koyverdi. Ama bizlere yok. Даже köme etmediler o elementarını. Ama bir yerde gördüğünüzde sразу vatan havarlarında berediler. Doğru mu? Doğru. Koreyanın zadın özünün скажем так havar beriş seriştelerinin şu Myanmar'ın karangla kandı sразу tragediya boldu yeter. Ama kandı halkına daşar yurda emas, просто halkına kandı informirt ededi. И daşar yurtlara ham aydadılar da. У нас все нормально, под контролем dep karanglar. Просто сравним, да? Секунду. Землетрясение в Таиланде. Так. Вместе все слушаем, что он будет говорить сейчас, да? Так. Землетрясение в Таиланде. Что важно знать? Сразу, чтобы развеять все страхи и панику, эпицентр находился в Мьянме, не в Таиланде и не в Бангкоке. Страна находится на стабильной части евразийской плиты, вдали от основных тектонических разломов, но все же иногда испытывает влияние от соседних зон. Следующих мощных авторшоков не зарегистрировано. Большинство районов Бангкока не пострадало, сотовая связь работает, однако линии метро будут закрыты до завтрашнего дня. Правительство Таиланда держит ситуацию под контролем. Создана оперативная группа, которая работает над устранением последствий землетрясения. Поэтому, друзья, сохраняйте спокойствие, ситуация под контролем. Если вам нужна помощь, звоните на номер горячей линии туристической полиции 1155. Землетрясение в Таиланде. Что Просто да, даже ayda oturmalı da вот hazırki землетрясение mi yok mu? Ова. Вот просто это цивилизованная страна, цивилизованный yurtda они сразу информируют, да, сразу информировать edediler, ova situatsiyani halkına aydadılar nima qanday. Ova bizlarda necham bitta случай bo'ldi. Necham bitta случай bo'ldi da. И мне бы хотелось, что Турцияда oturup именно eshitmek, ova чтобы shu vatan xabarlari реально bizlarning xalqimizdan xabar olmasını isteyman. И men shu yerdan turib звонить edib Turkmenistandan undan bundan so'ramin, прямой vatan xabarlaridan, situatsiyadan xabarli bo'lasim keladi. И это будет показывать, что и вот ina shu gnidalar, что bizlardan xabar olib o'tibdilar, все нормально, все под контролем, bizlar успокаивать etsinlar. Но нет, но нет. Hozir zada aytdi ya, как там? Baş sağlığın diledi. Zaten şu землетрясение bolan, bir yerlerde tragediya bolsa, даже Amerika'da samolyot düştü, most yıkıldı, tragediya dediler. И şolara hem yazdı tam Donald Trump'a, Biden'a, blin, o başınız sağ olsun, yine nima bolsun, скорейшего выздоровления dep yazadı da. Bilesizlarmi? Ama bizlere etmedi. Теперь смотрите, men sizlere Türkmenistan'ın içindeki bol oturan zadı görkezemen. Только manga meliç demengler bu zada. Kichkine bir zat demengler. Mening uchun это очень важно. Bilasizlarmi? Bir sekund. Так. Hozir. Вот смотрите. Ina shu becha yiten. Qaranglar. Это недавний bolan zat. Недавний bolan zat. Помогите найти мальчика. Утонул возле 7-й школы. Пожалуйста, жители Уралки, жители Хивинки. Deb TikTok'ta paylaşan, отзывациyadan ko'p bolan, и bukvalno bir 2-3 videodan so'ng yana video qo'ygan. Давайте uni ham ko'raylik. Hozir bir sekund.
Просто sizlere içerideki situatsiyaları görkezecek bol oturtman. Насколько bizler в плачевной ситуации, да, друг Хэммэмс. Но не замечаем этого. Или же не хотим, я не знаю. Не говорим, короче, про это, да? Так, поехали. Ina şu ayal kişi koyan, ina şunun kanalı, o Narcan e, Ere, Ereova, Ereşova. Narcan Ereşova, короче. И yankı yaş 7 yaşlı beçe iten и akıptı. Слушаем ее. Eşideli. Qadırlı adamlar, men önkü gezek size çekenimde xahiş edip, şu aktığım Samircan'ın yetenine 3 gün boldu deyip yalvarıp size repost edin deyiptim. Spasiba, köpüңiz repost edipsiniz. Köp adamlara yetti. Köp adamlar savet berdi. Hemmeňize köp sağ olun. Şu gün 6-njy gün aktığım Samircan häli tapılanok. Biz ulakan arıklaryň hemmesine günde 2-3 gezek, 4-5 gezek geçerli emçeslerin kömegi bilen özümüz garyndaş gowlarymız, sasetler, tanış bilişler bilen goşlaşyp häli gözläp ýörüs. Indi şu nämenin 7-nji mektebiň arkasyndan geçen arık Aňryda Haltorynyň katlalarynyň da Aňry gidip Leningrada giden yerine, Kolhoz Moskva'ya giden yerlerine çelli. Hemmemiz suwun içinde gün uzun ertir saat 8'den geçtik 8, 9, 10'a çelli çağanı gözläp ýörüs. Tapamyzok. Indi ähtimal o çağa belkem Dänew tarawa gidendir. Dänewiň paxta meýdanlaryna geçip gidendirem diýip pikir ezdiýäs. Umydymyz bar. Çağa belkem izdadyr diýip izimize dönüp izimizi ene gaýtadanam görüp ýörüs. İşimiz şu suwun içinde çağany gözläp ýörüs. Şu çağa Seydi tarawam geçendir. Sebäbi biz birinji gün aljyrap gatlalary wagtynda setka zat goýman aňry gidendir diýäs. Şonuň üçin sizden haýyş edýän şu wagtym çäkli. Şu Dänew taraň paxta meýdandakylar Dänew bar. Haltorynyň paxta meýdanynyň gyralarynda kiçi aryklar bar. Kolhoz Moskva, Kirev kolhoz. Sizden haýyş oglalar, kömek edin şu taraplary wagtyňyz olanda dostýarlaryňyz bilen azajyk şu gözleşmäne kömek edin. Biziň indi aglamanam güçimiz ýetenok. Diňe size ýalvaryp daşdy öremize kömek soramakdan başga alajymyz galmady. Kömek edin sizden haýyş. Qadırlı adam. Yüreğiniz ya içinizde kандай yaman bolandyryňyzlar da как-то задело там, doğru mu? No, люди же bizler, doğru mu? Adam bizler. Indi karaňlar. Tamam, MCS dedi. MCS-am koşulupdy, MCS-am aktar oturan dep yeňemiz aýdy oturanda. Men prosto başga zadyam gördüm. Turçada Narin yitti. YouTube'a prosto giriňler, Narin dep ýazyňlar. Bütün Türkiye bolup aktardylar ha. Deslem. Да, может, случай köpdür. No, aýdylmagan случайларам bardyr Turçada. No, aýdylady bu ýerde в основном. И просто karaňlar,
Şu yerде bir комментариясыны, да, вот мен ашын окал, да, я вас очень прошу. Bir yerde görünen yok aslında, bir sekund ben beriye geçeyim. Bak. Bir beçeni kara kazan bilen tapanını bilemen. Bir şondak edip görün Allah kömeği etsin dep yazan. Bizler, понимаете, bizler абсолютно bizlerin halk şu gün yine şu hükmede, yine şu Berdi Muhammedovların вообще yine şu 33 yılın içinde kurulan sistema inanımız. Полицейскиleri düşman göremiz. Потому что inanımız onlara. Только Türkmenistan'da uranan pul töledi, urulanan pul töledi. Uranan basıladı, urulanan basıladı. Düşünesizler? И mən бы хотел бы, чтобы весь Türkmenistan aktarsın şu yaş şehidimizi. Düşünüyorsunuz mu? Karanglar şurada опять-таки Görkez'in 4 gün bundan ön koyulan bu video. 6 gün hem korsan üstüne короче где-то bir 9-10 günden beri aktarıp yürüptüler bu beçeni. Yok bu beçe. Yine mən sizlərə qanday edib Görkezi biləmən də onu. Пожалуйста, hormatlı şu videonu izleyiciler paylaşınlar bu videonu. Görsünler yine karanglar. Yine şurada TikTok'ta Narcan Ereşova da yazsanızlar yine şu zadı çıkadı. Ben telefon numaranı tapılam yok. Комментарияларына карадым. Yok вроде бы, да? Давайте еще раз посмотрим комментарияларına. Зайдем и посмотрим. Вроде бы yoktu. Ben görmedim. Yine karanglar adamlar отзываются, но karanglar опять-таки bu nimeni görkezedi? Bu halka yüzlenmesi. Hormatlı şu videonun izleyicileri вас очень прошу просто mimo geçmenler, paylaşınlar. Yine kimin TikTok'ta önünden çıksa paylaşınlar. Ben bir yerde paylaşmada aynaka gördüm. Yok inanamıyorum. Так, да, извиняюсь. Одну секунду. Короче, yine bu situasyonu bular, bu hükmet deyen zat medyada bermeldi. Medyada bermeldi. Ama medyada beren yoklar. Vatan havarları, Türkmen Portal dedi. Yine nerede? Düşünesizler? Karanglar nime beri tuttular bular. Bizlere, скажем, да, вот yine ben hatta havarı aldım. Ну, короче, o havar mesleri görkezi oturmayın hazırlıkça. К этому еще придем. Ben listayt ettim çünkü vatan havarlarını. Bu Japonya'dan zatlar gelen, какой делегация gelen. И ulara, короче, expo açtılar. Короче, весь vatan havarları çünkü состоит из этого, то, что у gelen o встречать edipdiler, tam o yanda lenta kestiler. O milli nakalarımızı, gımmatlıklarımızı görkezdiler. Yine nimemizi, tarihimizi görkezdiler. Arkadağı kur oturanını görkezdiler. Но bu beçe hakkında hiç kanaka разговор eden yoklar, понимаете? Geçiresler. Мораль. Им просто наплевать на вас. На нас. Bizlere общем наплевать. И ничем брезек. Вот, я не знаю, каждый раз, да, вот какой-то примерлар bilen getirip görkezemem de. И не только men, başkalar ham görkezedi. И, блин, плачевно mazat. Надо говорить про это. Bular
умудряются. Давайте mesela koyup görkezin de. Бара, это глупости, бара, bizlerinkiler делают, к сожалению, да? Скажем так. Бір секунд. Я вам кое-что покажу, чтобы... Как я это делал? Oğlum. Так. İkinci sahneye kandallattım ben. İkinci sahne. Birinci sahne. Так, bunu basasan. Bunu kan kapadı bilemem ben. Buna girmeyin, bunu açacak. Az bunda duran kara. İkinci sahne alsam bu duran. Aha. Şunu mu? Kaysa. Şu. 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 İki ezek mi? Yani. Şu. Bastım. Ha, tamam tamam oğlum. İyi, tamam da. Emez. Ну, блин, хан. Şu. TikTok o. Yukarıki YouTube. Ha, все понятно. Tamam. Geç restler. Karanglar. Bular умудряются делать вот эти вещи, да, вот. И на вот Туркмен портал, опять-таки, как бы независимый ДНТ, да, bu Туркмен порталы подают bizlere 28 500 подписчиков бар, да, вот. И просто послушайте. И потом прокомментируем вместе. Сильные заморозки в Турции повлияли на сельскохозяйственный сектор. Как сообщил министр сельского хозяйства Турции Ибрагим Юмаклы, в некоторых районах страны в марте-апреле текущего года были зарегистрированы самые низкие температуры за последние 30 лет. Особенно значительное похолодание наблюдалось 10-12 апреля, когда температура опускалась до минус 15 градусов Цельсия. Также отмечались снегопады и град. Холода нанесли ущерб различным сельскохозяйственным культурам, включая яблоневые и абрикосовые сады, ореховые деревья, виноградники, а также посадки картофеля и лука. Правительство планирует оказать поддержку пострадавшим фермерам. Северные регионы... Вопрос. Один такой вопрос. Şunaka, именно şunaka zаты bizler hakkındaydı bilmiydim. Bizlerin Türkmenistan hakkında. То, что su Türkmenistan'da yok. Derya kuru oturan. Bu hakkında isada etmediler mi? 2030'da bizlerde suvan bolmaydı bu gidişinde dep aytmediler. İliryankı yegençimizi 7 yaşlı beçe yitti. Ova. Tap bilemiz yok. 10 gündür yok. Ova. Ne aktı bellisi yok, ne başka bir yerde. Hissat yok, понимаете? No Turca'nın kartoşkasını absurda dedemiz. Ova. Kışını absurda dedemiz. Блин, вот bilmem da o просто söylesin geledi. Matım söylesin geledi. Ne просто это ben bilmem. Ben inakda söz tapmayın kalamam bara. Ya bu eğer de bizlerin halkı imенно bizleri içine yamsapok. İmindi halkı aladasın etmeyecek olsa da nakirsiler gerek ere. Da вообще nakir gereksizler. Vela nima ala? Aşkabad'ı bir günlük polnüstü yaptılar. Ova. Sport sağlıklı gün dep velikte çıkıptılar bile. Вы что делаете? Sizler нахер gerek onda? Раз вы не хотите говорить про это. Eğer de sizler bizlere karamacak olsanızlar. Yaxşı yaman günümüzde bolmacak olsan sen. Berdi Muhammedovlar. Заколебали вы его. Az yine bir iki video görkezin sizlere. Чтобы конкретно все на свои места стало, да? Хан. Oğlum, tak. Gel alı. Ben neправильно bir yere girmeyin. Bunu iptal edin, doğru mu? İptal. Tak, şu mu?
Yine sahne 2. Sahne. Video koyacak o son. TikTok alacak ben. Şu. Şu. Ha, bu. Tamam. Так. Yine şurada. Давай bunu son. Tamam. Bunu исправить edelim oğlum. Tamam. Все. Azı bir sekund geçiresler. Болады menem alı. Indi, как говорится, başladım. Bu zatları изучать etmeye de. Так. Bizler до какой stepeni geldik bilesizler mi? Ha? Просто yine şu videonu görsenizler вы сами все поймете, как говорится, да? Одну секунду. Просто я вам покажу. Görünler. Ова. И вместе опять-таки прокомментируем. Video geçmeden önce вас очень прошу, hormatlı katta xahiş sizlerden like basınlar. Prям hazır basınlar. Jilet etmengler. Besplatno like. Ova. Paylaşınlar. Ova. Gelsinler, görsünler, eşitsinler situasyonu. Xabar beremiz, kommentir edemizler. Pəstən mənbərdən. Yemengizem aleyküm salam. Salam beropslar. Aleyküm salam. Ova. Minnettar sizlere. Пожалуйста, пайлашыңlar эфирі. Ова. И давайте посмотрим. Eshitinglar. Ребят, всем салам алейкум. Смотрите, уровень, наверное, 99. Кто так умеет? Памперс сушат. Сушеные памперсы называются, ребят. Как вы думаете, nima uchun adam может ayda bilasizlar razı suva düştü yana nima? Но я не думаю. Yoksuzluktan, наверное, bara. Понимаете? Сушеные. Я нам сленьки так подумал, но нет. Они пухшие, каранга. Сушеные памперсы называются, ребят. Вот они. Görüyorsunuz mu? Давайте второй случай посмотрим. Ну, короче, давайте сделаем так, hazır. Ha? Yok, что-то bilmem, benim düşünem yok para köp zaten. Bir yerlerine giremeyen videolar nereye gitti? Черт его знает. Просто каранlar. Что я хочу сказать? О чем это я? Minglep ölsengizler hem işi yok. Paçkalab ölsengizler hem işi yok. Hiç kim sizler hakkında isada aytmadi. И вы никого не интересуете. Düşünesizler mi? Ova. Зарубежде 50 adam ölü gördük. Aytmadılar. Nabarot, hatta hükmet üyerler şu Arak'ta öldüler. 2020 или 21 yılda pozor dediler. Onu aytmak bolmaydı dediler. Недавно 2024-2025 arası тоже yanvar ayında bizlerde ölen adamlar oldu. 20 şu ayın şu yılın başında ölenler oldu. Onu hem aytmanglar dedi. Больше 10 человек öldü. Onu hem aytmanglar dediler. Uyam dedi. Конечно, TikTok efire girip adamlar hükmet söylerler de yine şu Гурбан насосларда. Понимаете? Просто суть ситуации, знаете в чем? Ular Mars'ta yaşap yürüyüp, әсләр где-то там бара, где-то там живете, sizler bilen işi yok. У вас не существует, понимаете? Sesiniz yok, hiç kim eşitmedi. Никого вы не интересуете, даже Турцияда. И просто bilesizler mi? Adamlar реально da o özleriniz oturup oylarını görünler de. Реально bizlere şunday блин, как грубо болмасын da bizlere
Şimdi çorsta edipdiler de, что yüreğimize, da bağrımıza daş bağlıydıron bolupmuz. И чисто по своему желанию edemiz uzadı. Deslem, beçelemiz koydamızda, чтобы iş üçün. Şu gün normalizovat ettiler, normalleştirme dediler buna. Bizler prosto Turciyaya çıktım. 5 beçem bilen, 5 beçem koyu kayttım. Erim kar oturan iliji menin hatınım kaldı 5 beçe bilen ben Turciyaya çıkayttım. Eti normalni. Neçe yıldan beri sen Turciyada? 7 yıldan beri. 5 beçem öyde. Это нормально считается. Уже нормально считаться etmeye başladı, понимаете? Это ненормально. Это ненормально. А, по крайней мере, ben şunu da думаю, да, вот. И ben fikrimce adekvatlı adam так подумает. Больше никакого. И men bilmem. Давайте yana bitta video koyup berin sizlere. Вот. Sizler чтоб konkretno düşünmek üçün de menin ayda oturan zadıma. Oy. Dur. Ne karanlar. Блин, hazır. Ne послушайте сами. Salam baba. Kovul ya. Yağdayım kovul. Öydeyim ya. İşten geldim baba. Öyle kovulsan böyle. Haylaydım can etsin ölümden. Evet bak geldim de seyrettim. Ölçürdüm mü interneti bolun bir küçüğün bolun. Yani becerikli. Ben haylayın hep ailesindeyim. Bağlak koruyan ne hayırlık oluyordu. Oluyorsa birbirine kurleşmeyerek kurleştirmelik kena ediller bu da. Oluyor kovulsan. Yürüyen kızla aylay ol. Salam. Bu bilesler mi nime? Bu kızı Turciyada atası звонит dedi. Eşitsin istekte. Просто aylap görün dedi. Yüreğin kısa bana ayla kızım dedi. Naverное sonki gepleşişi bu. Görkez oturanda. Yetişebildi mi, barabildi mi sonki gününe? Ben bilmem. No, sizler düşünüyor musunuz bizler şunu уже нормально görmeye başladı bize halkımız. Реально. Bu как бы это в порядке вещей dedi de o Ruslar. Bizler bağrıdaş edebiyatçıdır oturttu. Bizlerden sonki pokoleniya da ben 39 yaşım doldu akşam. Bizlerden sonkiler ne şunaka это нормально dediler. No, вот bilmem şu hükümet onda nimeye gerek yesi bu normal olacak olsa kaçanda 2,5 milyon içeride kalan 3 milyonu bakma için daşar yurtlara prosto yakınlarını koyu gidip en sonki yolunda yaxşı günde yaman gününde bolmayacak bolsa bu hükümet nimeye gerek? Hükümet demez bu bilmem bu klan ilici bu bilmem prestupniklar değerli как-то menem ayda oturmayın da prestupniklar nimeye gerek? Bizler содержать edutmuzlar o. Daha hazır bana önkü videomda konkretno komentaryalar yazıptılar. Ты это, то, другой. Bir gepte, bir dilde geple yana nime. Да yok, meni smutdedi bilmişler. В любом случае, поверьте bana. Men budu делать o. И men edip yüreğin işim bu. Pravda bu aralar azmaz işim köp. İndi başladı ne 2 gün bundan ön efir ettim. İyi indi erte büyürüğün dальше boş hasta yavaş gidedi mende. Ben budu делать. Вот hem zadın içinde просто как бы суть, мораль. Nimen ayçak bol otman.
Eğer de bizler şu gün şunda dımıp daşar yurtlara çıkıp kaçacak bolsak, bizler men al köp bunaka efirlar edemen и köp bu zatlar aytaman. Также menikdek adamlar. Eğer de bizler yanktek yaş beçeler yitip, ölüp, ine şunaka zatları aytmasak, kommentirut etmesek, paylaşmasak, destek çıkmasak, поддерживать etmesek, yanında bolmasak, şoların koltuğundan girmesek, şunaka ecir çeken iliji bir tragediyası bolan adamlara, men bilmem, bizler общество emas, o bolu bilinmiz. Düşünesizlarmi? Потому что hökmet реально halkına düşman. Bizlere düşman. Sizlere, izleyicilere, yani Türkmen halkına düşman. Yine şu hökmet. И все. Блин, inakda bilesizlarmi, gaping soňky yerleri bolady. Случай köp. Случай очень köp. Herkesin üstünde otursan bara просто 24 saatlik efir açmalı bolady. Her birini oturup gürrüň etseň. Давайте sizleriň hem kommentariýalary okaly. Bir sekund. Tak. 100%. Waleyküm salam emmeňize. Waleyküm salam. Türkmen halkının Türkmen halkına üstünlük. Serik minnettar. Ben Казахстан'dan seyrediyen. Спасибо. Спасибо, брат. Так, привет, Альше. Ты говоришь, что показывали это видео по телеку, но я думаю, что никто не будет смотреть программу «Ватан Сатан». Я, например, уже 20 лет не смотрю туркменский телевидение. Türkmenistan görmedi. Görmedi. Vatan Hava, Türkmenistan içinde Vatan Havarlarını görmediler. Hemmesinde Anten, Tarelka, Junior, Turetski serial görediler. Или же российский kanalları görediler. İki de выбор var. Türkmenski sat görmediler. No. Bize erberden интересоваться edemiz. Ну, sizler понимаете, bu внутренне потребление üçün açılan Vatan Havarları şu 5 kanal, bilin bizler üçün, halk üçün açıladı ya. Надо же привлекать свой народ, doğru mu? Не отторгать их вот так. Bular nimşede oturttular? Bular nimşede oturttular? Hiç kim görmedi? Конечно görmedi. Потому что duran durmuş yalan. Halkın havarı var emmes bol oturan zatlardan. Ну, должны же как-то притянуть, да? Чтобы люди, adamlar görsünler. Biz her şörden durup şu kanallardan havar alalı. Düşünesizlermi? No yok. No yok. Etmediler. Блин. Это минус. Это минус. Еще комментария yapıklar bilesizlermi? Yankı Türkmen portal ulara yazsan udalet edediler ona kommentariyaları. И seni blok edediler, понимаете? Yine nimşe dediler ular. Assalamu alaikum. Dash Abdul, привет uke. Dash dedi yazan. Eyvallah. Assalamu alaikum emme Müslüman doğanlam. Aleyküm salam. Ne edip goşulmalıka? Men goşayın. Siz yazsanız boladı. Bu YouTube'da paka unaka funksiyası yok. Bolsa вообще yaxşı bolardı. Kömek edeyin goşulmana doğanlar. Kömek edeyin. Yok koşulup olmadı vepa.
Vepar Recepov. Bolmasa с удовольствием ben koşartım seni. Просто karanglar, aytsan gap köp. Aytsan gap köp. No bizler görü oturupmuza nim üçün aydamız yok? Ha, hormatlı vatandaşlar. Bilmem. Mende все вроде бы нормально, да, мен şu деятельность алып баржак, şu именно освещать событиялары, просвещать адамлары, комментировать etjek. Иногда объективно, иногда субъективно. Ова. Мен не идеален, опять-таки ayda oturtman. Men не политик, men блогер. Как вижу, так и kandy görsem şonda aydaman. И şonda комментировать edemen. И o biri öten akşam bana такой комментарий yazan, манипулятивный комментарий yazan. Hatta ben o комментарийны sizlere oka berin. Так, разобраться. Ay okavım oturmalı. Zачем? Uyan vaxt. Просто hormatlı vatandaşlar, hormatlı izleyiciler, benim kanalımın ağzaları, sizler поддержите edinler. Потому что альтернативный или же кандай менинкитек блогерлар көп болсаты. И bizler şu zatları propagandировать edip bilsek, şu zatları aydı bilsek, şu zatları görkezi bilsek halkımıza, yetiri bilsek, da каждого, her bir vatandaşımıza, daşar yurtta, yurdun daşında, yurdun içinde. И bilesizler mi? Adamlar eşidedi, göredi, и может они поменяют свое мнение, понимаете? Мурат Раззаков. Салам, Алишер. Hayırlı dedi ya vaktın bolanda nabiri men мне dedi. Eğer de обиженный болмасаң, мен не обижаюсь. Мен могу огорчиться. Я не обижаюсь. Ну, sen, я не знаю, как-то напиши номерин, вроде бы менде yok или бар. Ну, посмотрим. Hemmenize Allah kuvvet versin. Türkmen halkına Allah'ım kuvvet versin. Hormatlı izleyiciler, hormatlı Türkmenistan vatandaşları da. Ben şöhret yağdırsam sizlere yağdıramam. Şöyle komentarya yazı oturanlara, like basanlara, и paylaşanlara korkmayın. Вообще не только meni, bütün köp adam var da вот şu polyada. Ben hiç kimi ayırt edim ben. Allah Murat Rahimov, Geldi Kerizov, Helsinki Fond, Atamurat Saparov, Ahmet Rahmanov, даже Халкın Sesi, хоть я их, честно айтсам, не перевариваю, да, Халмурат Сүйінов, там, yine kim mужик var, пончик такой, казак gözlü, тоже, да, понимаете, это тоже какая-то борьба и тоже kança köp bolsa şonaka bizler şonça лучше bolamız. Но, к сожалению, bizlerde şunaka, kandı desem, блин, вот трудно сказать. Ну, давай скажем так, да. Ölmeyen ayının вообще Türkmen halkında şunaka mentalitetinde var, kanında var. Ölmeyen ayının derisini paylaşadılar. Alı ölen yok ayı, alı düye köprüden öten yok, ucu davay paylaşamız dediler bara. Benim yayındaşlarım var da, Dursultan Taganova, Atamurat Saparov, Talip, Abdullah Urusov, пожалуйста, yine şöyle yazı oturan Abdullah Urusov, giringler şuna подписаться edinler. Подписчики az, тоже старается. Кстати, давайте мен sizlere şu Abdullah Urusov'un ede oturan işini, kommentirt edişini
подготовленный комментировать ededi. Просто görüңler de. 1 sekundu köp vaqtыңızı alınman. Так. 1 sekund. Так, ikinci sahne. Так. Hazır 1 minut. Просто bilesizlermi? Sizler kança podдерживать etsеңizler, bizler şonça bizlere şonça motiviert ededi bu zat. Bizler taza güç bilen bu işler edemiz. Yine Abdullah Oruzov. Так. Video. Yine şu videosunu давайте hemmemiz bile dinleyeli, hormatlı vatandaşlar. Yurtdan yeni bir gorkunç habar geldi. Video etmenke like basın, paylaşın. Jymsy taýda Qadağımız. Men Daşoğlu velaýatynyň Gowada şäheriniň ýaşaýçysy Gulmuradowa Selvi. 2024-nji ýylyň mart aýynyň 7-si güni bir nätanyş taksam önümde şol sürüji meni aýdan ýerine ertmäni aldap öz öýüne ertip meni urup zorlap zyna etdi. Gowada şäheriniň prokuraturasynyň sürüjisi Çaryýew Zagat oglany goldap meniň arzamy kazanatdyrmady. Oglany hiç ýylak çäre görmedi. Şol günäkär oglany kanun esasında çäre görüp bermesini sizden haýyş edip soraýaryn. Hormatly arkadaşymyz. Abdullah комментировать etmeden menen просто добавлю, не добавлю, просто скажу и soň Abdullah'ny eşdiňler. Sizler düşünesizlermi? Takside gidi oturan bir ayal kişini bir taksi tutady, elinde ine şu kiçkine beçe, ine şu çağa elinde просто taksist ballet alı giderden iznasilut ededi. Öýünde hem bir sutka saklydy. Ertesi günü hem koy beredi. Bunun bu ayalyň äriýem bar. Sizler düşünüpsizlermi? Bizler Türkmenistan в какой жопе geçiresizlermi? В какую жопу она зашла? Ine şu. Bля. Ну ладно, Abdullah комментировать etsin eşdiňler. Bundan soň vatandaşlar gelin ýylara garawul goýalyň. Eger siziň aýalyňyza, gyzyňyza bir göz gyzdyrýan bolsa, hökümetde işleýän tanşyna para berip arkaýyn geliniňizi ýa gyzyňyzy zorlap biler. Siz polisiýa, prokuratura, hatda baş prokuratura arz etseňiz hem hiç kim sizi diňlemez. Olar asudatman, arkada ýyldyzy barada daklat ýazmak, çäre gurnamak, halka, eskerlere, taliplere, kahraman, mehriban arkadagly serdarymyz Kerim Uly Oglawat we beýleki nurdan dören ýöne nähile kahramanlyk edeni bilinmeýän kahramanlar barada udyn wasp etmek bilen başagaýdyr. Sebäbi wezipäni alan wagty arkadagymyň anamyny öldürecek, arkadagyma gulluk etjek diýip kasam edýär. Serdar Mehlukuliyevi Türkmenistan'ın baş prokurorunu gitmesini bellep, Aşgabat şekerinin prokurorunu gitmesinden boşadyan Mehlukuliyev gelecekte bu vazifede nähili işleyecektiğini barada ayırıp verin. Hormatly beren tekrardaşynym. Şun bana ýene bir ýokary jogap geldi wezipäni anan ýartan. Bilde namazı ödemek için giyeceğim gün ne edip işecektim. Size anlandırmağa ul hormatlar haýyş edýän. Да пошёл нахер, ёкарный бабай, блядь, sen сука halka hizmet etmeye gelipsen, urut, bля, вот. Of. Sizler görüpsizlermi, blin?
Şularyň aýlygyny kim beredi bileslermi? Şu mentlaryň aýlygyny bizler beremze. Halk beredi. Dogrymy? Nalog tölemizden ene şu çortlara aýlyk beremiz bizler. Kime hyzmat etmeye gelediler? Ha? Baryadygy tutmak üçin, adalaty saglama üçin. Ha? Bizlere. Dogrymy? Hyzmata gelediler. Dinleňler az nime dediler. Nime depdiler. İşe arkadagyna zat etme üçin nime dedi ala bilet. Bir zat etme üçin maňa men sizden haýyş edýän. Blin, это просто позор bara. Клянусь Allah'ım. Bu bol oturan zat. Buların ede oturan televideniyadaki zat. Это позор просто. Это men bilinmen. Это klaunada desen это slabo kaladı bara. Это просто позор и всё. Men bilmem. Bundan daha beter söz. Может az videonun sonunda tapamam. Давайте eşideli. Näli gulyr, muqaddes togunda taqdim. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başçysy. Şu gün siz maňa ýokary jogapkärli döwlet wezipesinden ýarsyňyz. Siziň beýik ynamyňyzy ödemek men üçin uly jogapkärçilik hem borçdur. Hormatly belen serkerde başçymyz. Ata watanymyza, halkymyza, size, gahryman arkadamyza wepaly bolup, ak yürekden, ihlas bilen ulluk etjekdigmi ynandyrmaga ruhsat edin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Да пошли вы, Of. Неужели? Nime bu Türkmenistan? Türkmenistan uların harmanı boldu mu? Ha? Ya nime bol otur? Bize şunu eşidi oturtmuz Eşittir oturttular bizlere. Yüzümüze karab naglı ayda oturttular o. Böyle neyse. Sizin problemalarınız olar üçin çözseňem, çözmeseňem bolýan oňluk meseleler. Esasy iýjeňe ýetmeýän aýlyň üstüne köprek para alyp, pul gazanyp baýamaly. Birden narkoş arkadan elinden basylaýsak, türmeden çykyp daşawyda gaçmak üçin köp pul gerek bol diýýärler. Meniň sözlerime daşagda bolan waka şaýaklyk edýär. 2024-nji ýylyň 7-nji martynda çağı üstünde däşgedek operasiýa bolan Maýyp Selvi Gulmuradowa bir çagasy bilen atasy öýüne gezmäne gidýär. Gije öýüne dolanmak üçin taksa minýär we şofyor Nury Öwedow Selvini gitmeli ýerine düşürmän öz öýüne gidip bir gijelep dorlaýar. Garşylyk görkezmäne güýji ýok. Yanında gicicik çağaly ayal är öýüne gitmän güni prokuratura ir bilen gidýär. Bugün 8-nji mart. Ayal gyzlaryň bayramy. Biz diýince ýatyp hamana öz bayramyny belleýän ýaly mes prokurorlar naçar aýaly kowýarlar. Selvi öýüne gelip ärinden gorkup wakany aýtmaýar. Äri bolsa ýüzüniň toluklugyndan endamyndaky gök kençkesleri görüp näme bolanyny aýtmagy talap edýär. We derrew polisiýa çagyrýar. Polisiýa turjyny tapýar. Jenaýatkar hemme zady boyun alýar. Alandan soň işi Guwada şäher prokurory çary ifrakada geçirýär. Jenaýatkar Öwedow Nury işi yapmak üçin Nury Azat diýen polisiýa dostunyň üstü bilen prokurora 10.000 manat para berýär. Prokuror öz gezeginde Selvini çagyryp, "Bir adamy ýakma, akylly bol" diýip ýaraşmagy haýyş edýär. Gany depesine üýşen ayal, "Näme üçin o meni ýakdy? Men näme üçin ony ýakmal däl" diýip gıýkylyklap öýüne gaýdýar. Okanlar. Пожалуйста. Yine. Okanlar pauzada yine duran. Ben просто situasyonu bilemem. Devam. Utancından köpçülüge çykmaýan är ayal gıýbatçylaryň üstü bilen prokurora para verilenini eşitýär we
para alıp işi yaptılar deyip has yokurrak etraf prokuraturasına arza edýär. Etraf tülçüsü Arslan Babakuliýew işi öwrenýär we parahor kärdeşiniň götünü yapmak üçin naçar maşgala öz-özünden köşeşer diýen umyt bilen ara 5-6 ay wagt salyp güýmeýär. Ahyr soňy Selviň çagyryp borlanar ýaly sen gyz däle. Bir gezek bereniň bilen hiç tat bolmaz diýip hakyky binamyz kezzaplygyny görkezýär. İçinde ağır köyen äraýa Türkmenistanyň baş prokuraturasyna arza edýärler. İş derňel başlaýar. Jebir çeken öz üstüne tenini satypdyr. Hiç hili jenaýat ýok diýip karar çykarylýar. Netijede jelepçilikde tutulan adamy balagyna çelli soýýan polisiýa, prokurorlar bu edek hiç kimi jogapkärçiligi çekmedi. Ýöne maýwan bolsa gaýdusuz mert gelinimiz Selvi Gulmuradowa bu äri ýygyderli hereket edýär. Bizem olary köpçülik bolup goldalyň watandaşlar. Goý hiç kimiň ar namasyna degilmesin. Давайте indi kommentir edemiz. Sizler yazınlar öz pikiriňizi. Hormatly Türkmenistan vatandaşlary yazınlar. Давайте indi bu zady konkretni gepleşemiz. Mayıp al gitti iznasilut etti. Bir gece sakladı. Beçesi barlygyna hem karamadı. Eri barlygyna hem karamadı. Ertesi günem bir bilen pros uzady koyverdi. Bu polisiýa barady. Prokuratura barady. Prokuratura 8 mart dedi. Polisiýa barady. Ular satyn alady. Soňunda netijede bunu jelebe çıkardılar. Hey! Maňa karaňlar. Hormatly Turkiýada ýüren doganlarym, dostlarym, bratiýa. Bizler köpümiz koýup gaýtdyk hatırlamamız, dogrymy? Ine polisiýanyň işleşi. Ine prokuraturanyň işleşi. Kimiň rukovodstwosynyň tekinde bolup oturan zat? Berdimuhamedowlaryň. Da Berdimuhamedowlar şunaka volya ber koýan. Satyn alyp bolady adalaty. Satyp bolady. Sizler düşünüpsizlarmy bir zada? Hormatly dostlar, doganlar. Şu aýal şu zada aýda oturan. Hazır bir giden kommentariýa çykyp biledi. Bir giden zat aýdy bilesizler. Ya sizler bir zada düşünüňler. Eğerde jelepçilik geçiresizler, eğerde jelepçilik edemen diýen bolsa, bu zada aýtmasdy, prokuraturaya gitmezdi. Ya bir, poнимаете, namusuna değildi. Mayıp da otuptular. Kim biledi kanaka mayıp, yüzünü görkezen yok. Ava. Факт изнасилования бар мı, блядь? Не по согласию, блядь. Всё, бар марза. Делайте свое дело. 8 mart, блядь. Sizlerin bayramı, suka, prokuroruyum. Просто geçiresler da. Ben эмоциональный adam o. Это ни в какие ворота o. Aydadılar kızıl çizik. Geçtiler şu kızıl çizik o. Sizler hem eşittinizler. Eşit opsuzlar hem. TikTok'ta köpünüz görüpsüzlar hem o. Но ничего не говорите. Будем молчать. Nim üçün şunaka ezilenleri ya şunaka
Случайлары bize şunaka adamlara поддерживать şunaka tragediya bunun simyasında o. Erine, özüne, beçelerine. O adam na voli yüretti o. Hiç kanaka cevapkerçilik çeken yok. Pulunu verdi. Sizler bitta случайını görüpsüler. Minglerce var o. Birini kakada duşakta iznasilut edip ikide taksist poyuzların arasına zın gidediler. Zatta stansada. Bilesizler şu случайını Türkmen News опубликовать etti. Kana şu случайлары nим üçün aytmadilar o. Yok ya. Şoň üçün kanaňlar prosta aýtjak zadym şu. Susmaly, dymyp oturmaly. Dymyp otursak büýün muny eşitdiňizler erte büýün sizler bilen bolup biledi. Потому что sizlerde hem ýaşyl pasport bar. Kaçışyňyz ýok. Politseyskiler hazır işlep berepdiler. U prokurorlar hazır işlep berepdiler. Ayırmadılar. Sizlerde hem ýaşyl pasport. Köpüňiz daşary ýurtdan meni görüpsizler. Потому что Türkmenistandan problema görmek. VPN gerek. Doğru mu? Bu kanallar zablokированы Türkmenistanda. В основном sizler daşary ýurtdakiler görüpsiz. Imni şu hazır şu videomu, şu canlı yayınımı. Doğru mu? O sizler berde. Blin, вот bilmem azı mende prosta yadıma düştü hazır bu Abdullah'nın videosunu başta men komentir edecektim. Son astı öteki çektim yadımdan çıktı. Yani tekniski zatlarım neispravны bolmadı da. Neyse. Prosta açık gapim поддерживать edinler. Abdullah'a подписаться edinler yankı. Abdullah Urusov dep yazsanızlar çıkadı kanalı. Girinler подписывайтесь, поддерживайте. Ova, şu zatları bizler açıklımız, aydamız. Ova, daha bizler taza başladık. Можете yanlış aydan yerlerimiz boladı. Sizler kommentariyada yazaslar. Bizler ispravляем. Men лично okuymen. Ова, стараюсь. И для себя, и для вас. Şurada bir iki kommentariyana okalı. Allah kuvvet versin, minnettar. Telegram'dan ne edip havarlaşıp bolarka. Onar oturtman Telegram'ı inşallah. Eke assalamu aleykum. Ve aleyküm salam. Size problema bulmadı mı? Tımıga baran son ake. Yine nito düşünüp prosto kızıklandım. Beni yok edediler Türkmenistan'a barsam. Men can güvenliğim yok Türkmenistan'a barsam. Öldürediler. Gönü samolyottan düşenden bana Krasny Daroşka yazadılar. Gönü ovadan DP'ye yazadılar. Просто издеваться edip öldürediler. Это 100%. Это 100%. İnelim ola Türkmenistan'a barsam. Горкул, так. Что дондук? Эти программы закрою. Nima? Что за страна, блядь? Страна не блядь, но вот так сделали так, что она так выглядит. Ова. Türkmenistanımızı, menin vatanımı, bizlerin vatanımızı ne şunda ettiler. Şu gün. Что реально bizleri mal yerine koyuyorlar. Ne şu Berdi Muhammedovların alıp oturan siyasatı kim şu gün prosto pagon göterebilse
O ezi biljägi tolka halk, tolka vatandaşlar. O sagadylar. Hiç kimden çekinmeyin. Saň gorkulumy? Gorkulumy? Bilýärlermi muny? Düşünmedim. Näme diýäň-aý sen kim? Kimow sen? Alişer. Men Alişer. Men bloger, aktivist, общественный деятель. Ine men kim? Vatan söyer. Vatan söyer. Patriot. Ine men kim? 4 beçeniň atasy. Bir hojalygyň başı. Ine men kim? Rahim. Jogabyny alandyryň, nadýeýüs. Men düşünemok. Gokulumy? Gokulumy? Düşünmedim menem. Balagyňy geýmäni öwren. Mesele çözýänçeň. Bilä gaty tupit edýäňow. Rahim. Da men şörde sen ekranyň narysynda. Раз sen такой смелый, раз sen не тупишь sen, раз sen gaz içine сапог. Aç TikTok efir или же YouTube kanal. Çık и meniň aýda oturanymyň naprotiwyny aýt. Ýok, ýalňyş aýda oturan de. Ýalňyş zatlar aýda oturan de. Argumentirowit et. Ýalana çykar meniň aýda oturanymy. Gel. Gel Rahim. Hökmet söýer bolsaň. Gel. Men balagymy dogry geýem ha. Eşitipsänmi? O, с этим никаких проблем mende. No men sana düşünemiyorum. Sen nime dejek bolupsan? Ha, men mesele çözem yok. Men öz pikirimi aýda oturupman. Şünkü hökmetiň aýda oturan ýalňyşyny, ýalanyny aýda oturupman. Kandy halka aýda oturanyny aýda oturupman. Eşitipsänmi? Goldayanam. Sağ ol Vepa. Diňeňe brat. Eyvallah. Şu zat üçün ömrüňi ýakanyňa degýämi? Degädi bratan. Degädi, inan maňa degädi. Ölümsüz dünýä, ölümsüz adam ýok. Bu dünýä ölümlü hemme geledi. Iň ýaxşy kuluny Yüce Rabbim aldy. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Men kim o? Bizler kim? Ya bu dünyadan hissa dalı gidebilmişsen bratan. Bu dünyada koyu gidebilecek zadın var. Şunu koyu gidebilemen. Geçelerim göre oturan. Nime üçün göreştiğim bilediler. Menin beçelerim. Men adam dedi, menin hakkım var dedi. Uniyam bu inkette yaradan verdi dedi. Huda verdi dedi. Şunezem? Degedi. Degedi bratan. En azından ölü gitsem 10 yıl menin gürüngüme dediler. 10 yıl bulmasam 5 yıl gürüngüme dediler. Bart şunaka da Alişer'de biri. Даже может bolar şunaka adam menin oğlumu elini sadı ili kiptinden uradı, ili kucaklıydı. Bratişke dedi, men senin atanı tanıttım. İlice atanı izlittim, ili görettim. Eline şurada oturanların bir aydar. Senin atan bile o za pravdu tapil dedi. Понимаешь? Menin oğlum bir karış ösedi. Rakim yazan. Dost sen bu milleti düzeltip bilmeyen. Yanlış opsak. Yanlış opsak. Vakt gerek. Biraz maz усиленно propagandировать etmeli. Köp çıkışlar,
Özüme müracaat edemem. Bu izleyiciler hem aktivni boladı, понимаешь? Şöyle mening amacım kommentariy yazdırıp bilmek, öz pikirini aytırıp bilmek. Şöyle yazdırıp bilsem, birinci like basamız, son astayı var, kommentariy yazamız, son paylaşamız, son aktivni участник bolamız. Eğer de büyürüyün son, можете özlerinizden bir yerlerde TikTok, или YouTube, başka bir platformalarda öz fikrinizi paylaşmaya başlaysınlar. Birinci yapık yüzünüz bilen, a son уже asta yuvaş açık yüzünüz bilen. Не все сразу. Ben bilmem, ben bütün stavkamı şuna koydum. Bütün öz jizdimi şu zada koydum. Ama считай вот так. Bende umut var, umidim var. Потому что любой залым faraon yıkıldı o. Bunlar kim o? Eke salam aleyküm, TikTok'ta efir açasız mı? Yok pakadem aline. Ben unaka diyaloglardan azmaz uzaklaşın atı. Taksi içen adamlar köp iyi. Просто реально ben vımat ededi bara TikTok efirler. Молодец, брат. Sağ ol Vepa. Dost, bu zatlara vaktını berençen özüne maşkalana bersen govu bolmaz mı? Doğrudur, no brat. Buyan maşkalam. Mening подписчикларым mening maşkalam, bratan. Meni izleyen adamlar bularam maşkalam. Neçe? 1 saat 10 minuttur öz ikinci maşkalam bilen oturupman. Gürüňede oturupman. Bildiğimden, düşündüğümden ayda oturupman. Bol oturan situasiýany paylaştım. Men kommentir berden ettim. Mening arka dağlarım yine birden yazdılar. Конечно, emmes içinde söyüp yazadır, onlaran boladı inakda. Gurban asoslar. Atak beçelerime 2 saat 24 saatin 1,5-2 saatini öz подписчикларыma ayırmak mening üçün наоборот, как-то etmeli просто и всё. Не как-то что-то, etmeli и всё. Потому что bu işe giriş var, çıkışı bitti. İkide. Ili kazanıp çıkasan, ili hem utulup çıkasan всё. Men kazanacak. Dost bir yurdu 5-6 sany bolup daşary yurda çıkıp video çekenin bilen yıkıp bolmaz. Yurdun nähili военный gücü bar, sen özüň gowy bilen. Deme yıkça emez. Men за революцию мозгов, понимаешь? Просто поменять ina şu hazırki düşünceni to, что bular не святой, bular hem ölümlü. Bol oturan situasiýany görkezmek, ştop adamlarda kritiçiskiy mышление işlesin. Adamlar уже aytmağa başlasın. Bu Berdi Muhammedovlardan talap etmek bizlerin borcumuz. Buların bizlere hizmet etmesi uların borcu. Вот ene şu zatlar aytmak. Yıkmak yok, bratan. Mende просто ума не хватит. Oruslar aytadi ya. У тебя ума не хватит. У меня ума не хватит, bratan. Yok, men yıkı bilmem, brat. Men просто aydı bilemen, de bilemen. Şunu etmeyin özüyen bir katta şak, katta edim. Валейкум салам. Ну, короче, şuňky zady men вообще не подготовленный çıktım şuň. Просто azmas işim bardy. Просто резко hemeze doğrulap çıktım. Erteden bir günden men подготовленный çıkaman. Подписываться edinler. Mening üçün важно. Обязательно подписаться edinler. Kim şöreçe gören bolsa minnettar sizlere. Просто bizden gücümüzü görsün. Sizlerin подпискаңыз
Реально маңа katta поддержка. Лайк басыңлар şu videoga, чтобы YouTube algoritmlari buni rekomendatsiya atsın. Bunu bu tushunchadan prямой efirda gaplashishimizni ko'proq odam ko'rsin. Men не politik. Menda приземленный adotran разговорlarım. Türkmençe gürle, Orusça gürle, ya unaqa, ya Türkmen delsen, yana nima. U bilan smut etadi bilmisizlar. Men Türkmen, mening ana dilim shu dil. Oruscha ara-sıra qo'shaman, hova. Men shunaqa. Любите, жалуйте. Вот такого у меня. Hurmatli mening подписчиklarim. Zaten уже men ko'p yildan beri bu zada ayda kelib o'tiribman. И спасибо sizlarga. Indiki efirda одну секунду. Bu yurdu dinge hükmettel meselem Россия dolandırıya yerleri короче бар. Sen bilen onu. Бар. Базар yok. Алишер, выход, где так можно долго сидеть. Нема? Алишер, выход, где так можно долго сидеть. Выход bitta. Вот давай вот по ступенькам gidemiz, по ступенькам лестницада. Сразу он azını bilmiz. Понимаете? Давай по ступенькам. Давайте хотя бы geplemeye başlayalım. Talep etmeye demeyeli. Problemanı aytmaya başlayalım хотя бы. Yüzümüze şunda kameranı tutup ine şunaka problemam var. Ine şu çözen yok. Şu hükmedin ine şu hakim çözen yok. Politsiyskiler çözen yok. Ova или hakim çözen yok. Mening şu problemamı çözen yok. Prezident dislermi? Выше стоящий organ dislermi? Medyada aytmak. Давайте şu yandan başlayalım. Son уже по ступенькам gidedi. Birinci geplemeyi öğreneli. Son требовать etmeye başlamış. Son уже какой-то протест görkezi болады kichkineyine. И son дальше больше видно будет o. Но hazır yok gittik köşke или же не bileyim. Это глупо будет o. Ben вообще этого не поддерживаю. Потому что халкımız политически вообще не подкован. Абсолютно. Эту блин, это долгий процесс. Обществомыз шүгін nan tapmak uğrunda. Все başkazadan на данный момент внимание обращать eden yoklar o. Strogo nan tapmalı, beçelerin bakmalı, cay salmalı. Yine все başka aladası yok. Düşünesizler? Пока rana. Kaçanda yüzlerce bizler ben yetişmeyeyim başlasam yine bu mundi dedi. Bu пожалуйста yine bunaka situasiya. Yine bu vatandaşımızda yine şunaka situasiya. Просто yetişmeyeyim başlasam şonda уже как-то можно о чем-то говорить, понимаете? Как бы бар какое-то движение bir tarafa. Но hazır это там mingde bir, 10 mingde bir случай болып отырады. Короче, hammangize спасибо. Türkmen halkına şöhret. Türkmen baydağına şöhret. Yankiteke mert ayal doğanlarımıza şöhret. Mert в любом случае, да. Айды bildiler, de bildiler. Несмотря ни на что. Sizlerin поддержкаңызға карашамыз. Именно şu vatandaşlara. Спасибо әмәңізə. Indiki efirdə görüşünçək özünüzə yaxşı qaranglar. Хан! Yayını durdur. Наверное, şu. Ну что, не будем прощаться. Indiki efirdə görüşünçək. Allah'a emanet olunlar. Спасибо.